Salam, hormatly yurtdaşlar. Salam Zapara. Salam, Halmurat. Bugün gelek ikimize yettin. O yani tip. Zapara, geçen yekşenme günü sen Oğul Hanım bilen çıkış ettin de. Ne şu tayda yankıp. Ben karşı tarafımız var. Özüm hükümet deyip atlandırıyan cemayetkar topar. Dostumuz. Vay, dostum olsa dostum ben de deydiğim edildim. Oğudaşımız. Allah yaman. Oğudaşının maliyem. Yankıp. Şu tayda da para hem şuları şu anır tarafı niyaftan nasıl bugünkü Ataloğlu çelli hem savvatlı hem cahil ahlaklı samimiyetsiz yani yalançılar deyip görkedim de şu tayda. Yani bana da zannetıp sorudular taparağı şey diye olsun giyinişlere aydıp ya düşünürük berde bilirlikte. Yoksa bir yönakı şoları çok medat yani alıp ol görünýän adamların var ya şonu kabul edýänlerin bar diýär. Häzirim aşyklar azap bolmaçy men ýurdun içine niýaz da Urwan ulada oňda olmadan da şonçy. Indi men şu senden sonra öçe tapara prokuror bolup. Sen suwutnamalyň barmy şolary diýilen Suud et diýende. Awa şon hökmen sen suud etmeli ol açapdy. Kamentlerin birine çıkış edilen aşağıda da yazıptırlar. Bundan 4 yıl olur yakmalı deyip aydan sözden kabul etmekte doğrudan zaparan. Şimdi sonra düşündük. Neyim çünkü aydanını deyip olur sen elinden yankı ol nebede muatıl çöpem alacaklar halkın özün sana yetirecek geldi. Sonra anına terde bir kamyonda gördüm ben. Onun için geçen haftada şoları aydan yankı sözden ya ne şoları ayıplama bilir yani faktiski şolun devlet başına oturma aslında birbirine manafip adamlar bolmalığı var. Baştan ayak, niyattan naslap şunu çelli. Şu zatları bir gayret etti, cekmeceyi kovlukman yuvaşık bilen düşünür emmecegini bir gezekte şu üstüne durup geçeldi. Ben şunun için yürüyorduk. Yani sen çıkayın neydim şu geçken. Suud et diýende aras owa. Surlap görme suud et. Yok, onuň poşurlaňak bolýar. Şulaydylaryny 4-5 sany uly da tapdylar diýme bildirilýän aýplama ya günä ya jenayet. Indi şoňa jekmejek ýekeme ýadyna düşenden aýdyplar ya deňeşdirip başga bir misallar söylendi. Yani şunu halkın bilmeli de o halkımız bilmeyen nedir ama süper bir topar yerde. Sonra Allah tarafından gelen yol başlar diye. Ya bizim padişahımız diye, yaşamımız diye, yani sultanımız diye. Aydıklar şuluk nail sultan. O tarafı şeyle olmağı mümkün. Yok oradan ne edip iğnelerini bilemiz yok. Bizden uğrak gelen var. Bizden doğurak nemeden var bulan. Yani neyme? Halmurat men niýe öwünmeli bolýanda. Men Türkmenistany gatgutan ýanda. Sifirleri bilen. Ädim gezdim. Bu senadyna bilýän hojalygyna beýleki ýagdaýynda Türkmenistany içinden profesyonel demede bir diyalog bilýän adam ini Türkmenistanda gaty telçen duşorsaňyz. Şoň üçin bu zatlar üçin bir can çaýta otduk da. Men ýani profesyonel karieram şondan ibaret da. Türkmenistany öwrendikden ýene ýalak boldy da. O sen işeden de, real işeden de, profesyonel demede. Bu da atlan hem becerni bilmeli bolýan. Men kelläňde aýlanýan bilgiler, nemeler Türkmenistanda Gosplan diýip bir edara bar da. Bilýän Halmurat? Gosplan diýdi. Ähli sifirler şu taýdan demedilýändir. Men kelläňde hak nemeler
ya da apeliv dediğin tipirlam şu Gosplan'ınkıdan büyüklü hem real hem güçlü demem bolýar da bizim ne Agraprom demede ministerstwan bütçelitini tentri vardı. Goskomstat bilen Gosplan o ikiden san bilen işleyen neme de çok ikisinin jemininden bizim hem goğudu da o bu gromoçuluğu eden adam ödüm ne olun hemmece ne olun elim bilen uğramsam bu da atlara bilet bulman bolu nokta. Şimdi men bular meni tüyde versin deyip men şu sözler ayttım da men tüydün öňünde rahat gürlesem bu yerlikli olacak da bulutlar arası nemede o şotayda halkara nemesinde adamlar o tipirin nemediğini pulun nemediğini büdjetin nemediğini o dünya cemiyeti katı uğulyada ne şu at Türkmenistan'la başlayın nemedini düşünmedi kıydıraktır. Birce minuta para açadın böyle şutayda sen Gosplan diýdiň. Adyn tutmaly şol döwür 90-njy ýyllar täze etler ýykylýança ýagmyry wöldü Gosplan'yň başlygy Türkmenistanyna SSR'de de Gosplan'yň başlygy Baybakowdy. Ine şonu ýatlady. Baybakov. Men Baybakov diýen Türkmençe. Sen Türkmenle men bilen o bolýar. Onlar şahsiyetlere değmeyecek bolýan deme tevavi şahsiyetler bilen ben hiç işim yoktur. Kan gatwur neme demeler kan atlarını tutýanlardan başardığımça ýöne balanyny öküp neme tanapyny öküp ýören bolsa o käte o ýerine oturtmaly bolýar ol başga mesele. O iki tane adam yine madem tuttum olur arada da vaktimiz olsa aydan aydan gelen okulu ne mi sağlık taklayış bilen bilim demesinin üstünde bunun çok üstünde dine ikisinin üstünde duracak ya o size düşünüklü olur ya o kalanda atlarına gerek olsa son ya da soru çıktı cevap verir hem bejetin bir yerik demedik bulunuk ne şu at Türkmenistan'ın sağlık sistemi çökündür yoktur yönü gen hiçbir doktordan test çıkanlardır bu kadar gen burada benim mi gen alır ya almırat yaka oldu demeden ne indi ikinci neme Türkmenistan'ın statistikasını şular yok ettiler de o neymişin soru elimde ama ben şunu ağlak bilen neymişin bu devletin statistikasını yok edip bolýar ya da halktan gidilip bolýar neymişin bu sebäbi olmalı. Şimdi ben size şu sebäplerini gurrum göreyim. Ya o Türkmenistan'da siz statistikana görüp bilmeyen olsanız ben Şveç'ten başlayayım. Size nutku olur yalak. Onun şu taydan siz bir fikir alıp iyidinize seyredip bu da atlar ne hilek olmalı? Bizde ne hilek bulur ne emediktirler diye demeye gelirsiniz. Yani ondan ön aydık geçeceklerdim. Sağlık taklayış sistemada, o bilim sistemada Türkmenistan'a doğru 100% büdjetin hatabına, devletin hatabına. 100%. Hazinan hatabına diyorlar. Ne Şveç'te sağlık taklayış demesinde 400 bin adam işliyor halmurada. 400 bin. 9,5 milyon halkı var. O sağlık taklayış demesine de büdjetten yılla 110 milyar kron. Bu demek 11 milyar
euro diýmekdi. Yılla harcayan nemeleri. Yani bu 23. 24. yılın nemeleri, sıfırlar şu. Şimdi Türkmenistan alalı. Normalne sağlık hizmetini verme için Türkmenistan'ın 6 milyon halk var değil ya da. Öyle mi? O Şvedya'dan 30% az ifade ediliyor. Statistika şonu görküyor da. Demek Şvedya'da 400 bin adam işleyen oldu. Bizde gowu hizmet verme için 300 bin adam bolmaly. Öyle mi? Yani gowu değil, orta hizmet olanı da biz kabul ediyeti alalım. 250 bin, 200 bin adam. O da yukarı bilimli spesyalist olmalı. Şu an Türkmenistan'a seyredip görüm. 200 bin medisinede işleyen, 100 bin işleyen deyip soran yoktur. 50 bin işleyen deyip soran yoktur. 20 bin mi deysen bilmedim, o da yok olmalı. Şimdi Sovet dövrünü bir neyle oldu? Ortadan aşağırak derecede sağlık sisteması vardı. Sistema diye bunu. O tayda 60-70 bin, belki de 80 bin o statistikasını bu konuda ben bunu aydıp bilemok. Yani şeylere olmalı deyip çak ediyenler. O şolar şu yok. Kalmırat. O ne için yok deyip sorarsınız. O bu düp sebebi Türkmenistan'ın hazinesi. Niyaz'ın eline geçti. Türkmenistan'ın hazinesi Niyaz'ın cüzü. O hazine demek büdcet demek. Ona doğru düşünün. Ona evet demesi sonra büdcet diyette. O kağıta yanlış demedim. Kazna diyen oluyorlar, onun yönü büdcet diyorlar, yönü hazine olmalı. Şu hazine, şunun Niyaz'ın eline geçiyor. Ben cüyüm diye. Sizin hazinanız değil, ben cüyüm diye. Ben Türkmen halkına ne için 10 milyar, 11 milyar dolar yılla şunun sağlığı için sarf edecek. 11 milyardı yokmuşsun. 5-6 milyardı. O verip biliyati, vermelemdi. Sebebi sen hizmet vermeli. Hizmet verme için adamlara aylık vermeli, günlük vermeli. O işgari yetiştirmeli. Ne sonu ben cüyümden şuları verecek geldi. Demek sağlık sistemasının çökmesinin büyük sebebi şudur. Bunlar yani hazinedeki tayin pulu o tak geldi da nerede de geliyor. Bu halka ne için ben rova uğrayayım? Bana gerekti. Yani berde dike sağlığım derler. Şimdi siz şunu bir geniştirip görüyorsunuz. Türkmenistan'ı öğrenimçilik deyip bir zat vardır. Ehli öğrenimçilik alın. Türkmenistan'ın içindeki ehli öğrenimçilik. Yani siz onun öğrenimçilikten başka, siz onunla dayıkanda bir yerde. Kalan ehli öğrenimçilik alın. O medisinada işleyen adamların 1/3'dür. Düşünüp biliyorsunuz mu? Şimdi bunun üstüne yine de büdcetten töleneyen okul
sistemati vardır. O tayda da her 15 okuça bir muallim bolmalıdır. Yani 1,5 milyon çağı okuyan olsa 100 bin muallim bolmalıdır. Muallim yönü yani yaşlı tarihlerin muallimle hatabına giriyendir. O bir ondan protek uçilişeler nemeler vardır. O Şuvetli'de onu gimnaziyala kurt gidiyorlardı. Olurum giriyendir. O 1,5 milyon cemine o ayda şular için 100 bin muallim. O muallim yakı muallim değil. O mektepleri teknik ayakta saklayan ya hizmetini ediyen yine de 20-30 bin taşından takçısı var, bekçisi var, elektriği var, vadaprovodçu var, o borçlusu var, yeni var. Bu topar demeleri var da. Onların o 180-190 mort gitmeli. Bunu ben cüyümden ne için bereyim diye. Hadine menki diye, men cüyüm diye. Ve şu da atlan hem beceri bolon. Neticede bir yaşap gördüm. Şimdi yani bunlar yani bu neticesinin neyine verecektiğini, iyilelek getirecektiğini düşünüyorum bile noktada. Yani bilim sistemini bir yarpılap, üstten biri nemedip bu yağdaya getirip olur mu? Alternatif olacak diye. Hanımrada. O yaşlardan geleceğin ne? Şolar yetişmeyen devletin varacak, gidecek hiç yeri yok. Onun adamların sağlığı inni normal yolbaşı olan oldu. O fikri, bizim kendimiz dünyavi neme fikri diyen oldu. O Türkmenistan'da 250 bin medisinsk personel yetiştirme için altyapısı yoktu. Yetiştirip bilmeyen. Yani üniversite yetersiz. Beylikleri yetersiz. O tak yatırım yapmalı. O bir Şuvet'ten alt görürler. Şuvet'te 400 bin diyese. Şunun altyapıda mükemmel altyapısı vardır. Ya institutları şehir yalaktır. Yani Umumiyedaki Medisinsk İnstitutu ortaya ettik görüm. O şehirdir, şehir. 25 bin adam yaşar. Student, muallimler da atlar bile. O Türkmenistan'ı uzatlar yoktur. Yani Şuvet'te şu oraya altyapısı bile taşından medisinsk personel alıyor. O Suriye'den, o Polşa'dan, Litva'dan, Germanya, nereden olsa yani vysokı kvalifisirованный spesialist olsa alıyorlardı. Yetin o. Yani Türkmenistan'da bundan ne olmalı? Defisit olmalı. Ne bu yani bir milletin bir tağlığı, bir geleceği, bilimi. O şu lüketini yani bütçetten bu ön işlep durumda bunun üstüne yani pul veriyor, kazanç ediliyor, o satılıyor, bu satılıyor, yerası bağlılıklar var. O gelip durmalı. Bunu küçeltmen, ulutmak gerekti. O in edilmeli iş. Bir numaralı edilmeli. Alternatif kuracak şeyi kurmalı. O bunu yani demet kurmalı. O bu zatlara o düşünen ok mu? Onu siz baka verin. Yönü düyüp sebebi şu cüzünü tanınan Türkmenistan'ın hazinesinden şu tayik pul çıkarmanı istemediler. Özüm açık bu. Hiçbir nemesiz. Bahanatım yok da başka. O yağdığı düşen olsa bandiseler yap başlandırılır.
Opuslarda. Doğru. O mekteplerde muallimlerin sahanını sakraşadı. Sağını alıp başlandırırlar. O üniversitelerde 2 yıl orada da olya değillendir. O bollu mu bolmadı mı şu zatla? Bu anırtına size kaptaların birinin altına asır vuruyan niye? Beylik tarafından bulur bunu. Nemedip böyle. Öyle ağaç ödülüğünün demesi o bir adama o halka bunca diyan edip pul kazanmak neyine gerek? Almırat. Gödüğünü getirip gör böyle. Sana ne? Berenlerine şunu edip bilecek bir şeydi. Ne? Şu at yağdayınız. Şol. Yani işsizliğiniz vardır. İş tapman yöründe adınız var. Onun büyük sebebi şu taydan eleyendir. Bu başka da faktörlerken yani in ulu o büyüklü teatil ediyen demesi. Şimdi yani 100 bin, 150 bin iş yeri adalta ona bir maşkala demezsen o 4,17 ortalama yani Türkmen'in maşkala demesi o 1 milyon oluyor halk oluyor. 1 milyon oluyor halkın alım gücü olmasa o kalan nemelerin pudoklarım çökürüyede. O halkta alım gücü olmalı. Yani bir daha öndürmek için. Yani çark aylanması, dönmesi için. O da yok. O ne şu işleri eden adama ben neyle soğutlu adam diyeyim. O ne edip ben ahlaklı adam diyeyim. Bunun hem de soğutlaması vardır. Yani dokümentleri kaldıraymalıdır. Bunlar şu dağıtlar görkezmeyecek olup statistikan yok edip görüşlerin büyük sebebi şol. Yani o diyor kellesini kumota konuna götürmeyendir diye de. Bunun bolşu şol. Ya akıllarının yetişem şol. O medyanı yapmalarım, o adamları korka aslına salmalarım hem de şu dağıtların üstü açılmasın. O bir de dövran türörlüyorlar. Ne? Bilim sistematinden bir yere soktular. Sağlık nemesinden bir yere soktular. Sistemi yok. O öngüm yani 91 yılda da bizim elimizde ya da biz bu çokun sistemin içinde karıştırılmazlıkta. O biz çok içinde doğrulun. Bizim karıştırılmamız çokun yani Sovyet sisteminin içinde doğruluk. O tayda o iş yok. Hem bedadın teriden bir strayv etmeli. Şu adamlar şunu edip bilecek adamlar. Yani bolşları şunlarla. O bu zatları düşünen adamlarım o yani yarlık yapıp o birini oğlu birini düşman ettiler. Ne men misal için. Bizde yani minister bilen 10 tane deme oluyor da. Yukarı vazifede 9'dan minister o bir minister. Şu onun içinde dine men o sebebi ağara düşünyeni, in düşünyeni olmalı. O beni uğrattılar, halk düşman ettiler. O kalanım kahraman oldu. O hem şimdi ben şu demediyen olun ne? Üçüncü şu. Bizim doğrumuzda bizim yalak adamlar bile şu dağıtları yedilerine dur diyedik. O biz büdjet barada o açır top bilen yaka düşecektik. Güvenem önüdü de. O soruyadık. O bu adamın ayırmasa bize uğurluk ettirmeye diyedir. Ne? Düşünürüz. Bunun hem de canı faktı vardır. O sağlık sisteminde seyredin. Bunu gen dat doktorlarda test çıkıyor. Bir doktor eşitip bedin. Bir oğlancık geldi. İki var bu vak değildi. Sonra görüm cürüm oldu. Doğru. O yöne şu Türkmenistan'ın altyapısı olmasa da yetiştiren doktorlar vardı. O bir daha şey neme tayak gelen şey
ömür bir demeti bardy. Şolary da iş ýok, şolary daşary ýurtda işläp berler, bilmi? O bir sebäbi bardyr. Mollumlar şondalar. O indi bir zahil 2-3 nesil yetişdi. Almurat. O hiç zady analizem etip bilen ok, görübem bilen ok, düşünbem bilen ok. O birinci klasdan başlap tapak verilen ýalak tapak berýär. Gözlerini açmak için. O indi bir epetli nemene açtık. O indi ağara düşünýärler. O alternatör şeýit kurmaly. Almurat indi sorak. Bu da saňa. Yok, atı doğru aýdýan para be. Aýdýarlar hemmejini menimçe ýurdun içinde gördüm. Baştan geçeren adam. Men şuun kunun nefizmin wekiller kimlik şol döwrüň adam. Aýdýan her bir sözüň sowatnamady dümli dostdan tapylyp dur. Müňlerçe sowatnama bar bolan eden jenaýaty. Sen aýtdyň da ýa aşyr diýen söz men gulagym gaty kesdi şutaýdy. Niýatyň aşyrlygyny men fakat bilen şutaýdy halkymyza menem üstüne ýetiren. Ýa-ma merhum Ataçary şaýtan gultanýan. O gaty gultanýan. Ne şol ýaşyly bir halkymyza bolsun näçe bir işlep bilen kadrlary hökümete getirip işletjek bolýarmyň elini urdular. Soňra son vice-premierlikden aýryp Eýrany ilçede buratdy. Ondan soň 6 aýdan soň ilçilikden aýryp meni öýüne götürip soňra täýinli çataklady. Ene şol Ataçary para 90-91-nji ýylda Türkmenistanyň Moskwa aktorlaryň gaz üçin uruşup söwüşüp Moskwadan Gazpromdan ene 3 milliard dollar pul aldy. O döwür ol dollar bir dollar eline saklap görmedik niýaz üçin asmandan ýylan bir ägir uly baýlyk bolmaly. Näme diýdi? Halkyň öňüne çykyp mene ýa berdi, ortaýatdy bilen şol çykyşyndyň dedim parlamentde. Adamlar diýdi şu pullydy hiç şeri gymyllamaz ýa ýetirmez ýa men ne şunu ATS fondumda goýun öz adyma fond açyp ene şu 3 milliard dollarlyk gölüne äkidip Germaniýanyň Deutsche Bankyna goýdy. O şu adam aýaly gyýdy demedip ýolap göründü. O ende şu 3 milliard soňra üstüne şu dirika ogurlan pullary bilen hasaplap orta çykarylan hasaby umum 18 milliard dollar diýip aýdylýar. Da para onu bir düýpli barlak görmämsen kılan diýip aýtmagam ýa. Ýöne minimal umum niýasyň şol ýurduň daşyny Deutsche Bank'a ýa ýene bir ýere çykaran 18 milliard dollar. Ene son hödürni halkymyz görene, son hödürni ýazyň aýaly, niýatyň gyýdy erini, onuň äri, niýatyň ogly Murat, oň maşgalaty ene Germaniýada gidip ýatan emir ýanky köşkler satyn alýaly Awstriýada, ondan emede Fransiýada köşkler bar, Germaniýada otelleriň bir topar ýemesine ýetçilik edip berýär. Şular şu halkyň pulu ýa hazyna pulu. Kim şulardan sorak etdi? Hem janyň ýakyp aýdyp ötüň dogry aýdy. Açyk çol diýilen haramlady ölüne molda şey diýmeli bolýardy. Şol esasy o niýasyň gaplaryna oturup şol ogurlyk schemalar şoňa hödürlän adam şol. O şon üçin ol sen bilen oňuşmalyk men şol döwürden näre bilýän. Oň alybilmedi ýagasy diňe saparyklyňda ykly bilen ähli maşgalaty. Onu aýtmak gerek bu taýda. Aýtman otun men bilim sen aýdýar. Şon üçin sen maşgalatyny ýakdylar, ogurlyklaryny dowam etdirmek üçin. Ene şo gysgaça aýdyp berdik, ilim bilim ýa-da medisinanyň şon üçin ýatyrdy. O ýerlerine medpunkt bardy, şäherlerde ýa-da raýon bolniçalary bardy, şäher we personal gysgaça 100 adam işleýän kollektiw 10 adama getirdiler. O obrazlaýyn aýdýar. Bilim sistemi şol. Gaty dogry aýdýar. Institutda, universitede 2 ýyl getirdiler. O taýda döwlet sahasy ministri bardymy, bilim ministri. Näme gerek bize 10 klas, 8 klasam, 9 klasam bolýar, gyýdlara asla okuw gerek gelip çykşyp tribuna. Niýasyň gapdaryny ýetişdiren kadrlar şol. Gaty dogry belli. Men bu zatlar özüm göremsen, üstünden geçemsen, şaýat bolamsan aýdýar.
halkymyz diňe tapar şol agyna gelen nädýär däl. Ýok, hemmesi fakatly subutnamaly. Bizi şu güne getiren ýa düşüren ine şol birinji nowatda aşylygy. Tamam, ben gatı doğru belläp geçtim. Geçen tapar Oğulhan bilen geçiren diýemendi. Jehalat, jahilligim bile bulag üstüne dert. Edi oturan işini näme diýen jenaýatyny da düşünen atmaly. Yo, bunun neticesi erweder Halmurat. Sen oğurlağında da nemedende de bu iyidi näme boljak. O ýöne alanın bilen biten o bu sen giden nesili çüýre diýene bu bir milletin geleceğini ýok diýene. O şoňa akıl eden oklar. Ýöne näme biz boş näme diýen ýalak bolmasyn, men demeden haýyş edeýin. Şweýetýan, ýani men şu iyi beren danlamy bir näme getirsen Murad eke o ýani Şweýetýada bu hatlar gidler o ChatGPT'den oradan gaýdyp otyr hem bejetin. Şwed Onu beýleki meselelerine geçiverelim sapara häzirlikçe. Bolýar. Sen aýtdyňa indi bulan jahilligini, ahlaksyzyny hemmejigin üstüne ýetirmeli. Eni şu taýda şol ýa-ni samimiýetsiz diýdim-de, ýalançylygynyň üstüne durup geçdi. Halkymyz biler gep käbe doýurdular da altynatyr diýdi, näme diýdi, täze owa diýdi, gölül sygyr diýdi, mercedes diýdi. Şu zatlaryň üstü bilen halky bäbe goýnan ýaly, çağa goýnan ýaly sada halkymyz aldylar. Indi şu ağırlığa gatnaşan gatlyk bardy. Şol döwrüň ılımly bilimlisi. Şu güne çelitetin çıkarman oturarlar var. Neger agzat geçtiğinde medisina işgali. Şolam sani, şol eser zamanı şu güne çel ikimizin den dostlarımızdan aşaklığına geçsen, yokorklara ölür, reyavun aşaklığına gaýtsan, şolam umum bir sanlardan 50-60 adam bardyr. Kän onu. O halat gaýar. Şolar näme üçin dymy botdy? Halkymyzyň gyrgyna berilen. Tabiatda näçe ýüz adam öldü. Soňra Orsiýadyň eksperimental ýemesine laboratoriýasyny öwrüle sıçan ýaly bilen halkymyzy. So özlerine geçirmedik sanjuglaryň halkymyzy näçe adam ýok etdiler. Dermanlaryň çoň ýaly sanjuglaryň çoň ýaly. Hani bu halatda bu Hippokratyň kasany işdiler para. Şu ýerlerini sen bileninden üstüne goşup özüňkini aýdyp berdi. Sen bu temanyň ýurduň içine görüp gaýdanady. Men şäher meşhuryny gören bolsa, sen respublika meşhuryny gördüm, bilin 4 gündür söküp gaýdanady. Bilýän nerede näme bolundy. Ondan ýaşan ýeriň aşgabat. Diýme Halmurat görmediğim gördü diýen. Men şeýle. Ýani näme bir minister bizim gowşymyzdy. Gelli näme etdiýärdi falan. Batır dip oğulları vardı biz ýalak bize Türkiýe'de. 2 tane oğlu vardı. Aralarında bir ýar ýaşly. Kim doktor. O kän gelýärdi. Öýde bize marýadyk da o. Yani medisinan nemeleri, işgärleri yetişipdi bizim nememizde. Şol adamları ben gözüme getirýände bu o tip adamlar yok. Düýünden yok Halmurat. Ondan eýlek doktorlar vardı. Mene iň ýakyndan tanýanym Oraz Şarif dip o yani neme vardı. Çarwayry filan bile neme diýerdi. O institutda zawkafidra zat ol kirurg gördüm. Ulu kirurg ýöne imtihanlyklaryny nemeliklerini aýdýanda. Adam yani türkmen görünýärlik görýär neme diýende. Adam kälçikleri de atlady. O bularam Gapurov döwründe yani edil şu wagtky Türkiýedäki o İstanbul'un nemesini wa neme yani merini
o tökmede atıp yığınalışıyalar üstlerine neme ettiler de. O Sarvayri falan yani Korasari için yani kıyılar bilen o orge diyorlar, neme diyorlar, rade diyorlar deyip o şoloryalık neme pastava bilen işinden ayırdılar da ikisine. Onun burun çoğu adam yemedi. O van vuruşu yan başlattı da. Onun Korasari için tam geliyor kakam yanına geliyor. Onun o burku çüşü neme Staliç'ini vodkan boşa diyorlar. Onun o kakama gurrum veriyor. O bazı demeniye o vanfani veriyorlar diye. Şu nemelerden son strafını oynama. O delil yok diye ders yani ölmeyeceği vort ölümde de delil yok diye şeyde oturan adamlar bunlar. Ne son orasarışın oğullarım doktor olmalı, ayalam doktordu. Bir giden ulu bir yani doktor dinastiyası. O men şolori biliyordum. Onun ballif deyip badur da kafidra demez. Oğulları bilen hem becef bilen o bilöstük bir köçede diyanyalak. Oğul adamlar ütköşü adamlardı. Olar yalak Türkmen ünlü yok. Kalmırat. O direkt gidipdir pulun. Hem becef çüpürep pavarapla döntürler de. O pavaraptan adam çıkan yeri yoktur, mümkün değildir. Yani lar yokçu çıkıp bilir. Zavmak çıkıp bilir. Zavtkılar çıkıp bilir. O diş doktorum yanlış. O da işin vasar yani diş doktor. Bolmollerle. Son için minister olundur. Bulun ben oğurlanan, paybolundan hiç gördüm demem yok. Halmırada bir halkın geleceğini göz örtülü yok bolup dukan bunu beyitmek bolunu var Halmırada. İmtihan olsun bolunu. Sadece dınlık yalak ahlakın bağ olsa bir nemen bağ olsa bir vicdan iyilemi ya da insanlık iyilemi sonunun kokusu olsa bu zatları edip bolun nokta. Mümkün değil. Şimdi şu at seyret biz iki fudoğu nemettik de. Onun pensiyonunu fondu seyredim. O pensiyeler $30 pensiye adam yaşap bilir mi? Gözümlük ettik bunu. O hemmekşi karrıya hemmekşi bir adam bir alıp karrılığını devam edecek. Onun karrılığım görüyor. Yani bunu ediyorlar o öğüleri karramayacak yalak da tetlerini çıkarman demedik diyorlar. Bu katı gen Türkmen'in bolşum gen. Ben bunu yani birinci primerim var. 10 adamın içinde Taylat menalşlarını o bana da yarlık yapışını bu yarlığım düğünü önüne kendine kayırıp görenler vardır. Şöyle onun eline oğrudur da bürokrattır, nomenklaturudur, yeni urdattır, dilen yarlık gülen. O dokusu var. O devleti yıktılar da. Pudokları yıktılar. O bir pudoğum değil o taydı. Yani onlar doğru adam. Bu köpü kahraman olup böyle. Ben şun için Türkmenistan'ı elik alan tutuyan, dili uğurlayan ekrana çıkıp yani medyan adamları itten beter yığreniyenler. Burada hiç tat yok. Ne namus, ne ağır, ne neme. O yazıcı diyenem, yarım yazıcı, şahir diyenem, idil neme değil, jurnalist diyenem şunlarlık, beyliklerim şunlarlıkta. Şimdi şu da atları biri görüp, bu ne eylek beyle didirecek de onu, şunu 30 yıllar deyip bilmediler. Kalmaz. Kaytam elimden tutunayarak bu uğur diyeler. Tanyan yalar edip diyorlar öyle.
O özlerinin mine ýagdaýlaryny seredin. O nätip görler. O duruşunu yalan. O cemiyeti duruşunu yalan deme diýerler de. Cemiyet şoň üçin Halmurat hiç kim anlanan nokta. Sebebi siýasatçy diýmek, yalançy diýmek ýalak bir sinonim öwürlüde. O siýasat bilen meşgul bolýan bolsaň, yalan sözlemeli de. Ne şu ben ýoňky saparym aýdandan neme bilen. Ol ine halakka bilen o beýleki aýkyzdun. O. Ne şulon yalany, şulon cehaleti. O bir Muhammed bukadan ya da Niyaz bukadan ya da oğlun kudan az mı yakan binde deňeşdik bu. Cahil, yalancı adamlar toňum açgöz bolýandyrlar. O açgöz bolan soň siýasata barýandyrlar. Siýasata aklyň bolman, siýasatyň içinde o teň işiň näme, sen halkyň öňüne düşýär. Oğlun üçin barýandyr siýasata. Ýurt düzeltmek üçin barýan nädir? Yurt düzeltmek üçin baryan adamlar bilgililer, profesionallar. Olar onun şulary görüp burada durmaly bolýar. Şuat birede nanýanlar, o dogry media halk, birede nanmalylar. Ýam şunundan sebebi ähli siýasatçylar ýalançy. O bir näme dogry bolmaly. Ta ananyan ýalar o. O aýdan da atlanmady. Suud edip o iňdoňy bir yerlerde o bir zatlar düşünür ýala etmeliler. O bir de ondan oklar biz onu gatwurt görümsek sebebi var. Tek töwerüňde ne siýasat bolar, siýasatçy. Bilen, diýüji siýasatçy diýerler ben. Halmurat siýasaty bilen ok, men bilýän diýerdi. O beýleki aýkyzdunam jurnalak. O bular hiç tat bilen ok, men bilýän diýerdi. O cahilliginden, o ağzından iki söz çıkanını görünüp durar. O, sen yurdu, ne edip düzeltecek? O, bunun çıkışının büyük sebebi şu halkı, yani şu dağıtlardan ürküzmeli de. O, inanmak, bile de inanmak. Doğru nemeni, nemediyen çağınız, hak ediyen. O, sebebi Türkmen, yakı Türkmenistan'dan. Ähli post-sowet nemede siýasat diýmek, yalan diýmek ýalak bir zada öwrülendir. O siýasat bilen meşgul bolýan adama o inanyp böwrülen ýeri atyljeň bolýandyr. O bilen mecbur edýän adam bir zat düşündirjek bolýar bolýar bu da soňuşdy siýasat. Niýetine dereden dedi şeýle bolýar da. O men siýasatçam däp bolýan bir zatlar bilýän adam paýlaşýan da siz bilen. Onanın o da sizin işiniz. O ben yani siýasatçy boljak bolup o sizi alternatif bolup berjek bolup gören adamlardan näl. O onun şu demokrat sözüni ullanyan adamlar gatyalançydyr. O şonu bilin sebebi bizim ähli dememiz şu güne yetme dememiz o Demokratik Partiýa Baýdanyň şanyna bolan zatlardyr. O başynda da Ilkulak Niyaz bardy, soň Onçuk Musaýew şu wagt kim bardyr bilemok. O bilemki-de demokratiýa gurup berer diýip o Mehmet Biljekkel ýöne biziň edip biljek adamymyz sizi demokratiýa bilen tanıştyryp bilerdik. O demokratiýa diýilen at bir günde o siz düşünmeseňiz o halk kurulmasa bolýan nädir? Ýöne demokratiýany nädip tanıştyrjak diýip tora berersiňiz. O mektepde, sadykda, ýokary okuw jaýlarynda, iş ýerlerinde o ekrandan, telewiziýadan hemme ýerde demokratiýanyň näme diýeni size elimdama öwretip durýarlyk ýagdaýlary gurnap biler. O da siz bir günüň içinde demokrat bolaryn öýtmän. Da şu Türkiýede o demokratiýa bar.
Seredin. 40 ýyldan bäri demokratiýa urjak bolup ýördi. Näme diýerler bol ýöne? Demokratiýa. Bir ýöne bir nemesi bardyr, suduru bar. Onun siz şu wagt içinde gelip görýänsiňiz. Ol birden gurulýan zatdan o halk yetişip düşünüp halk gurýandyr. Öňder biri 2 5 10 bolup biler. O da sizi demokratiýa bilen tanışdyr. Size ýoluna çar. Biziň edip biljek dadymyz şodur. Biz şoň üçin kendir yalan sözläp ýa-ni edip görme demämiz ýok da. O size altyn asır gurup berersiz. Altyn asır özü gurup bildiň gurarsyň. Gurup bilmeseňiz bolşuňy beýalak ýaşar öýersiň. Metapara men ustadymy biraz kaçıran zatlaryň üstünde boldy. Men ýazyp oturdum. Ben aýtdym da ýani şol näme üçin lukmalar sesini çykaran otdy. Ondan soňra arasyny ýördüm, jogap berdim. O taýda bunun realy halk ýok, ýa-da gurulgy realy kanun işlerine. Şoň üçin biraz ylmy bilimi bolarlar. Ýa şol 80-nji 90-njy ýyllarda şol döwürki mollumlardan ilim alan lukmalar göçüp ýa-da kaçyp gitdiler. Ýewropa tarapy Moskwada gaty kän türkmen doktorlar bar. Şolar bizim kursda şu var, Almurat sözüň agynda. Diş doktory, öt klinikasy bar. Men dostum inti. Dostum diýip. Orada doktorlar bolken. Yok, bular Moskvada da kän, Orsiýetde de, Ukrainada da, Belarusda da, Ýewropada da, Angliýada da, Amerikada da kän türkmen lukmanlar ady belli klinikalarda işläp ýörler ýa mogollumçylyk edip ýörler Amerikada. Olaryň elbetde ata-watan saparary, şo şert döredilse men ýurda dolanıp barjagyny bilýän. Bu ýerde işte o damar diýilen zat göbek kan dökülen toprak çekýändir. Ýöne olary ýurda dolanyp barmagy ynanary adam görünaklar içinde. Şol ýokarda alga oturan maslapda aşagdaky şugulçysyna çellenmek heme. Onun men näme üçin barayyn o taýda gadryn bilmeýänler, näme üçin men çağılamak diýen düşünje bar. Men olary da düşünýän. Ýöne aslynda ýok diýsek şo gatlyk onu bir ýalňyşyk bar o gatlyk. Ýöne ola pikir edip, hani göreli, men şu 2 ýaşy alyp çykýanmy, ýa alyp çykana, alyp çykda soň bara ýastyp oturanlarym bar. Ýa bular mislat başarmy, o halk oturdy, ýurtlar gitdik, ene garga oturanlarym bar. Bu da ciddi. Almurat, näme doktorlardan samtyk mı? Bir de mi çekel? Men sapara pikirime diýem. Indi sen aýtdyň, ýa-ki ýurdun içinde pensiýa $30 diýdim. Borç $50 bolarmydy. Hiç hatda Şwediýanyň puluna görende 500 kron. 500 kron magazyna baranda bir ýöne 2 tane sebep produktal gaýdanda harçlaýar. Onu bir maşgala bir ay olmaly. Ben özüm aýtdym, orta gazapdan 4-5 adam diýip aýlýar. 4 adam bir maşgala. Ondan ýedi. Bir wagt seýledi. 4 adam diýip aýlýar. Araýal 2 tane çağırdy. Birem işleýär. Näde şol ýanky $50 4 adamı försek, yani $12,5 düşey. Ne edip yaşamadmı? Ne edip güdören dolandırma? Oğurluk etmeden, para almadan, para vermeden, ya cenayete girmeden. Şert dörediler, yörüdü. Ya sen oğurlamalı, türme etmeli, sonra tutup elindäkin oğurlanmaly alır. Ya da sen yankı bir para almalı, o paranın bir sonra yine de elinden alıyordu. Sonra türme bilen oturuyor. Yönü bu taýda meselen başka bir tarafı var, sapara. Yurdun içindekiler hiç olmayanlar son $40 pensiye verilýär. Emma yurdun daşına şuun Türkiýedekilerin asla hiç pensiye almagy ne hakkı ne hukuku var. Bunu köçede galyp adamlar ýa galyp otur bir bölegi. Ine 5 ýyldan 10 ýyldan diýelim mesela tapdanışyp ýurda baran haýsy hökümet şolary pensiye töleýär. Ýok. Ya çağırlar pusula eğil geçen. Onun özlerinin iyicek çöreği gayrı. Onu gözün dikuvati ecem kaman Türkiye'den pul uğratmaz mı kadim. Bizim halkımız
hemme tarapdan kapana salınan halk. Şonu düşünüp bilen aklı. Ondan o Yok, yurttan o evet. yurttan Halmurat, beýem diýme, köpüsü ikimizden akıllı. Şoňa akılym ýetdi. O ikimiz bir ýeňilkelderek mükänýän. Bu da taýanyp görüsini görüp ýylar gatar kayın. Men gaty tanýan nemelem bardyr. Olar gatar kayın. Bir düdödür dedi, düdönmedi görürler de diye. Şimdi insankı punktuma geçeyin şuayda belligme. Sen aýtdyň da şular ýa näme üçin ýeke men özüm taýyp tanryk edip bellediler şo taýda dedi. Şimdi men şuayda auditoriýa halkymyza düşünürjek boldy. Saparaga diňe bir ministrligiň 8 tane ornamatyrynyň biri. Oma üstüne minister oti, ministeriň üstüne de vice premier var hökümetde. Oň üstünde de oturan prezident var. Şimdi 10 adam hatara alandy. 10 adam içinden 11 adam için alı böyle saparıklı günahkar öyle o huzurluktaki kemçiliği mi oğurluğu mu ya başka bir da. Yok hiç adam ayıp bilmediler yankı demedenlerine. Yankı oğurluk diye ben son çıkardılar onu. Evet. Ben ayet kurtarayım kırmı. Bir ministerlikte 10 adam 11 adam vice premier bilir. Onun gowrak ministerlik bardy Türkmenistan'a 13 mi men ýalňyşmasam şo döwürýä 14 ministerlik bardy. Şolaň hersini alanda da şolaň hemmesinde işleyen adam san bir wada işleyen alsa 100 adamdan geçi. Şimdi 100 sany minister bilen gam ministeriň içinden o taýyp tanrys edip saparykly çykarly. Hany galandylar. Men bilýän bir adam var, gam minister bolur, newtgal minister nazar toýly işlerýär. Başka hemmecik abat gezip bir atetin çıkarma. Tutulsa basıldı. Halmurat ağa, biz erwet okey, biz ayırdılar. Galan gowu bolsa düzetseler bolmaýan. Şoda indi seret, sana gezek gelende hani 3 ýylyň ömekine paxtasyn öňünden satdy. Näil heýwan bular. Bir ente ölmedik ölümü ya dogmadyk towşany bitmedik ýowşanyň atyny tüpeňlep bolýardy. Bular ediyen bir düşünürsem halka berýän düşünürsem ananır ýalar diýbinden. Tena bey diýip tutýarlar. Menden ne diýen talapam iki eli bilen ýapyşýarlar ýakanda. Sen näme eýtdiň, näme üçin beýtmediň, näme üçin ýa atmadyň ýa öldürmediň diýip. Aýol janyňy men 175 deputatyň diňe biri. Esir galan 174-nde näme üçin soranmadyň diýip soraňlar. Şuny çeldi. Olar hepsi ölüler. Ýatyndan köpüsi diýiridir. Tutun ýakasyndan. Näme işlediniz 35 ýyllap agzyňda suwalany ýalyp. Ondan soňra ýene de çekkin edek saýlandy. Şol parlamentde, meclisde deputatlar otylar ana garant ýalyk bu. Näme üçin soran da olurdy. Näme üçin menden soraýanyňyz? Men näme ýurduňa ýetimi? Ine saparaga, ine ikimize ýüklenýän günäde esas ýok. Ondan soň ol ahalekkin, men senden akylly diýe koordinasyonu sabedim mi? Ayol sen birce gelip görküler şu koordinasyonu sabedim da adım tut özler çıkar ekran. Hani bizim kurucu meclisimiz var hani dura o. Hani olur da adam. Bir özü hem meclis hem parti yol başı hem hareket ay näme o beyle genial adam mene durmuşda satışman belki sen görürsün da para. Ben gördüm aýdaýyn näme? İlki şu düýöjü sahna çykaýan wagtlary Türkmenistandan eli kagydly geldi. O kommunistler adyndan şolar bir zat edýär, näme şunala haty var. O näme diýip şeydik geldi. O ýanky kommunistler başa näme bolmaly. Onjuk butaş bolmaly. Şoň haty bilen geldi. Ýalňyşmasam şeýle, soň demokrat boldy. Malades. O tiýatratçylar şeýle bolmaly diýilen düşünje bar. Ýani bu Sovet demetinden şeýlerek o tiýatratçy bir dogrulyny urlap, ýani emedip beren adam däl diýilýär. Dünýede de bular ýalak demek kändir bolýan. Böyle Türkmenin kuhat yuvan hem neme oluyor da. Yankı fırdat var Halmurat. Rahil Galapin atköz oluyandır.
O men tinim belki de ýalňyşan ýerim bardyr. Hemmet däl elbetde bolýan. O onun ýalançy bolýandyr. O jahil ýaşamak üçin ýalan sözlemeli bolýar. O jahiliň ýerinde kär ýok, hünär ýok. Şol haýtyp beriň gelin emesden büyük bir kär hünär ýokdur. Haýtyp berin alaýyn. Ha, kärim hünärim ýoksa, sen burada da köreýmeli. Galan jetmeli. Yalana neme diýeňdir. Onun eline tuzak iyiliğe bolýan ulan doydum doğrulum yok da. Ular şol edenli adamlar pul gazanayan olur şolary görüpçilik edip şolun 10 gatı, 100 gatı, 1000 gatı bolmaly. Şeylere demedi var. Ne şuat Amerikan teretin Amerika dünyada en ulu devleti. O başına o zahiliye sen şu neler? Şuat ne? Trump o men gözümün önünde bir sarışın Niyadı fiyalak burada atmıyor. Sarıcı Niyadı diýmeli olur. Awa saparaga bir paylaşan videosunu gördüm ben. Ne şu taýda uruş gidip duran yer var ha, Arapların bolýan ýeri. O. De şu taýda yok Palestina. Palestina. Şu taýda yumurlan şäherleriň ýerine bir owadan bir şäher gurarys diýe. Onun görsellerini beripdir, suratlaryny paýlaşypdyr. Şäheriň orta arasynda şäheriň orta arasynda altından özüniň heýkelini goýupdyr da şu. Häzir deňeşdirmäňiz şoňa gabat gelip durdy. Para taştan globalyanlar. Yo, Halmurat men kän goýun aktym. O şu çoponlar ilk golyanlar, özüm gumul çoponlar. Gaty synçy bolýardy. Sebäbi ýanky bu gudyň haýda neden olanyň enesiniň nämedigini tiýnet bilmeliler. Onun şolary ýalak demeler çykýar bolýan. O ne Trump'y ya impeachment edip ayrılmalı olur. Ayrılmasa da Amerikan çökür ya. O Amerika çökürse dünya da çöküyordu. Ediyen adına düğünün tövürün näkem cahil. Ornatlar var. Vice diyem ne mi olur? Gödaydıp dur dilitanttığını. Şotadım sen köpten mer ullanan para diletant sözüm. Cahil diletanttır. Diletantlygyna bir mysal getireýin saparaga şu taýda. Ine bularyň gürleşen bir çaty bar eken. Bir uygulama üzerinden, bir program üzerinden gürleşipdirler. Prezidentin kabineti. Gürleşen çatyna indi bir nemene gazeteji diýilýär. Jurnalisti goşupdyrlar. Bilmendirler. Diletantyň biri goşupdyr. Olaram bütün gürleşen zatlaryny bütün dünýä bilýär. Özara gürleşen zatlaryny özüniň näkeli yok. Bir özara gürleşen çatyna jurnalisti goşupdyrlar. Olam bütün dünýä görürüm däl ol Yemeni ýanky bombalamaly demelerine proýektin şonu gürleşýärler. O ýöne zatda uruşýar. Diletantlygam dälmi diýem sapara. Yo şu at edip görün bu ýanky nalogu nemesi var bu at. Urşy, ykdysady urş. O Amerikan çökür ya. O beýlekler hem balyalamaz bolýan. O dünya ýanky 1929-njy ýyllaky krizis var ne şol ýalak nemer ýerdi. Nemesi var, şanty var. O bu Niýazow diýen Trump tekedeçilik Niýazow bolsunlar. Şonu bir ýüzli etmeseler özüm goloy wagtda o Amerika kıyın ýagdaýa düşer. O dünýäni garşyna aldy şu. O Amerikan in önemli önemi dolardır. Halmurat. O dolar batýar. O dolar tipografiýasy var. In neme önemi şol dolardır. Şo anamdan düşen soň şolong dolarlary nemeli.
o dünya valutası bolma, önemli valuta bolma demesinden çıkan soň Amerikan gör hal ýagdaýyna. O demet mitriýänlerden bilen oklar. Şo derecede neme cahil. Yo dolar içen sen devlet vergisi var näçe trilyon gyzyl bilen altından hasaplaşma. Yo, o daşı bilen neme däl, o bergilen bolsa içine ödüne, dollary ödüne, ýani rezerw fonda berilýär, onu ýapyp goýurlar. Trump ýalak ýene bir çykardan. O daşyna nemeleri yok öne. İçine o bergisi var. O gaty gen deme ne cehalet aylar sattır. Bu urşlardan demedir. Şimdi şu cehaletleri ben şulon edende atlarını görüp ondan şulon diline men ogru bulurum doğru bolanını doğru adam nähile bolmaly. Ogru adam nähile bolmaly ile sorular orta çykýar. Böyle gaty bir aylgans deme. O çağalan pulunu o gözün ırpman o al nemedip bolun halmırat edip biler mi şonalak hukuk tenki dünya tenki diyen dedi sen han sultan o hadina da sen jüyün diyen dedi Nihat demetçek olup ne biz o bir de pulun veren oklar halmırat biz ne bırdatları bilen bizi paylaşıyoruz da bu da oku yalak bırdat sizin yankı Türkmenistan'ın sonku 25 yılda ähli üniversitelerinin beren biliminden biz 4 yılda kän bilgi verdik millete. 5 yıl. 5 yılda oldu. O şondan kän bu milletin beynisine bir az bolsa da şykyrdy. Bir analiz eder ýalak, bir zadyň ucunu tutup biler ýalak. Ýagdaýa gelmesi üçin bunu giden bilim sistematy etmeliler. Yani bilim sistemasında Şweýetden göwürýän pulunu aýtdyk da 110 milyar krona 11 milyar euro da 10 milyar. Şu wagt kurs şeýle boldymy? Allah. Şu şeylere. Oğlum atpırlı. O bilime däl bu näme şu kort bu demek ki ýalňyşypdyr ýani saglygy. O mektebin kim bolmaly bir ýerlerde näme? Häzir. Sonra var mı Abdurrahman? Abdurrahman sonra var mı? Bar bereýin. Ha ben sana tapana geliyor ýöre jogap berme. Indi sonra şu. Bu şu wagta çenli statistikany gizläp gelýärler diýerler. Indi bu statistikany ýöretmek isleýän doktorlara da şuňaly basyş edýärlermiş. Aýdaý özüň diýip biri ýazypdyr. Doktorlara bil kaslaýyn şulara hyzmat etdigi bolýarmy ýa-da şular hakykatdan hem adamyň ýagdaýyny erbetligini bilen oknukalar diýe. Ýagny rak keseliniň ady hem rak diýmek bolanok beýleki kesel diýip adlandyrylýar diýe. Diýmem, men statistika barada bir zat aýdaýyn. Statistikany ýygnamak üçin bu da bir giden bir sistemadyr. Biz ýa-ni öyle çareýin öyle sistema barada gurrun etdik de döwlet sistemaň demesi bilen işleýändir. Şo sistema bozulan soň onu düzeltmesi gaty kıyındır. Statistika yani pervişni danlardan başlayandır. Bir lazeriyeti vardı, ketel rolü operat ettiler şeyler mi? Şu taydan onun aylık şu zaman punkt ayda näçe tanak operat edildi, näçe tanak ketel yerli yeni şoňa meňdes bir topar statistikalar vardır. Şolar onun
Vilayeti üýşer, vilayetten şäheri üýşer, şey nemedilýärdir. O sistemaň bir ýerinde bozulsa, onu düzedip bolmaýar. Yani men bir pudomdan gurrun bereýin, paýtaçylyk demedinden. Paýta Rasulaş senagatynda statistikaň ýöremesi üçin 100 sanak atına 99 o birini. Goşup aýdýanlar 99 sanak terwişli blankaty bar. 99 sanak şolaň hemmece dolmalylar. Özüm yerden o tip çıkaryan pres var. Şo taýyndan başlap gelýärdi. Laboratoriýasyndan ýeni görünen hemmenimenden. Bu giden sistemadyr. Nimer bir pudo gaýtdymda beýleklerim şonu alakdyr. Şu sistemaň demesi bodulan soň bunu Türkmenistan'da gurnap bilecek bilgi, kapasite yok. Şu an düğünden yok. Edip bilmeyen. Etçek nitede edip bilmeyen. Şu demeni bardadı yok ettiler de yitirdiler. Bunun cahilliği ne sodatlardan. Bu yönü demeden ne bolup bir öründürü diyedim. Şu an statistikan etçek olsa da edip bilmeyen. O cahil edilmeliğinden bilen okulur. O elektronik hatap kitabım yok. İnternet yok. Bular daş döwrüne gitdiler. Yani 91-nji ýylda biz çöken bir nemeni alan bolsak, şoň içinde dogan bolsak, bular ondan 100 ýyl aňry gitdiler de, ýyda. Şu wagt Türkmenistan 100 ýyl ýydy. Yani 90-njy ýyldan 100 ýyl ýydy. Şu doğru adamdan eden zatları bulun hem beceti biri yani Türkmenin başı beyleti arkadağı yine arkadağı terdarı ne şulun eden zatı Türkmen cemiyetini 100 yıl iyidandılar. O men şoň üçin biz size demokratiya kurup berjek diýip söz berip bilem zok. O biz sizi demokratiya bilen tanış edip bileriz. Öwredip bileriz. O kurum bolsa ýene siz öwrenip bolarsyňyz. O başgaça da nemet ben demokrat näme diýip nemet berenler hiç şarlatandyr. O niýazy wagtynda demokratiýa sözü iten ok, düşen ok. O atşkir wadyr. Familiýatyna beredip. O şoň wagtynda düşenler. O insan hakları demokratik. Şu demokratiya sözünü ulanıp demedik börenlerden korkun. Nowatdak soragam şonda şoň üstünde eken. Murat Gurban bilen düýeji demokratiýa getirjek diýerler ýöne hukuk reforma, siyasi reforma, ykdysady reforma geçirmeli diýip aýdan oklar. Aýtmaýan bolsalar olaryň getirjek bolýan demokratiýasy ýalanmy diýe. Ya o reformalar yani adamlardan reformalar var. Hukuk, siyasi, eyleki reformalar. Geçirinde de demokratiya bir unda kuruluna o gelen o. Kulak düğün tutuyorsun. O halkı tanıştırıp başlarsın. Neticede misal, Türkiye'nin misal veriyenine. O Türkiye'de demokratiyanın näme düşünýän adamın sany %45'i 40'y bardır. Köprek bolmagy mümkin. Yok 50% o demokratiya gerek geldi. O Erdoğan çok tutaklat böyle. Ama bir de şeriat gerek dip görünken. O giden tarikat durşunu. O Erdoğan'ın 20 yılda eden dağıtları Huday takladı. O Türkiye'nin 50-60 yıl iyidandı. O yönü yetişen demeti var. O Türkiye'nin bir plus demeti. O direnýärler, o yeňerler. Biz üçin Türkiye almırat yani diýeki biz üçin de ähli orta döwletler üçin gaty önemliler. O Türkiye'nin bir hukuk döwlet bolmasy biz üçin uly peýdat bardyr. Iň olmany görelli bolanda da şo uly nemedir. O ähli orta döwlet şoňa derede otursa. O alıp biljek görellämdim şol. Ýönem yankı
bular Turan urjak, näme etjek diýip neme diýerler bolýan. Halmurat bir soňky täzelik bar. Diýip Hı. ýagdy. Onu agzak geçeli, bu da Türkiye bilen bağlı. Yani Kıbrıs vardır, Kıbrıs diye. Kipr. Awa Kipr. Yani Türk tarafı vardır, O Grek Yunan taraf. tarafı var, şeyler mi? O Grek taraf. 74. yılda o Türkiye boşun çıkarıp yani şu tayık bu şey yani Türk tarafını halas ettiler de olmasa kırınçılık katı demedi et. İnni yani Kipri Türk tarafını hiç kim priznavad eden nokta. O belek tarafını Avrupa Birliği priznavad ettiler. O Goloydu. O kendi vakit geçen ok. Kazakistan, Türkmenistan, Özbekistan, Tacikistan, o Kipr'da ilçhana çeler. Yunan tarafında. O ile Kipr priznavad ediyorlar. Böyle ki Türk Kipr'ni priznavad eden oklar kaytam şu emelere daha da çağıran oklarda. Erdoğan'ın galın vaktlara sırtına girecek koyuyorlar, oynuyor, edip öğrenmeleri. Şu bunun mağırtında neme var? Şu Taşkent'te, Taşkent'te, Özbekistan'da, Avrupa Birliği neme geçirdi de. Dün. O şu tayda Türkiye Orta Asya devletlerine 12 milyar dolar investisyon söz veriyordu. Yönü karşılığını şu tayda yani Kıbrıs'ta ilçhana açarsanız o Türkiye'nin Kıbrıs'ı basıp alanlarını o yani ikinci etapta şunu yine neme derler o basvalcı yağlar Türkiye'nin ne 5-10 yıldan şehit görküdürler. Özüm şu Türkmen, Özbek o doğanlarımızın, Kazak doğanlarımızın kömüğüyle. O bizimkiler o pul verdiler. Neme diye içinde bir erkekler Azerbaycan çıktı. Ne? Täzelik bunu näýle yorumlaýanyz bilemok golün ýöne. Bana bular düýün Turan gurup ýördüler. Buna beýip ýöler. O Türkiýeň arkasyndan uranýarlar da. Siz o meseleni aýdýaňyz. O ikinji üst meseleden aýdýaňyz. Ýöne Türk vatandaşlaryna Türkmenistana girmek üçin viza başvuranlarında %80 izne yani reddedilýärmiş. Kabul edilmiyor. Sen gowsy başka pasportyň bolsa, başka pasportyň bilen bize zaýewleni ýaz, biz şoňa viza bereli diýipdirler. O näýle başka pasport? Evet. Hem Türkiye vatandaşı diýeli. Soň beýleki pasportam bar, ol hem Fransa vatandaşı. Fransa vatandaşı bolsam o bereli. Türkiye vatandaşlaryna %80'i izne nemedilýär, gaýtarylýar diýär. Ana. Siz onu aýdýaňyz dolayly ýol bilen dogrudan şuň ýaly arkasyndan bıça gurup durabylar. Bular diýme men ýanky tema adyr aýtdym. Bularda hiç ne mezhep ne aklım yok da. O 12 milyar näme? 5 tane Orta Asya Cumhuriyetleri için halbrada. Gördüm milyardan orada etti. Şoň üçin sen o etir sana bir zat bolanyny arka çykjak. Yani Türkiýeden başga arka çykjak ýok bulan arkasyndan. Yok. Orta Kazakistana çöktün, Türkiye olmasa o kim çıkarıyor diye. Ya Özbekistan'a hücum ettin. Bularda hiç yani devlet derecesindeki adamlar değil, bular kurcak. Bular hem şeylekin ben beyleklerini biraz
bokura tedegrek dip neme diýdim bolun. O bulun party. Ben de çirek tawok. Hakik tawok. Eylek ne Tokay'ına çeldi. O diplomat diye. O yaşal dil bile 20 dil bilen deneme. Bizim de yaşal titeli peydası ne bu? Dil bilenin bile yurdun imtihalını anlatmıyor. Onu sonra bilir en doğru bir laf geçtim. Pul kızıl varsa kadar ağır. Bizimkiler kovşuk tarafı sol. Beni Türkmenler ortağı yaklı kalk yok başları. Bular dikmeserler. Moskvadan bir oturum şumal kurtisinde yok. Hem de Kremlin dikmeleri. Onu aytmak gerek. Onun yeni de berde nemi var Halmira da. Kipr yankı nemi de onu değil ya onu. So sistema vakay. Dilimin ucundan. So yankı da onu so. O şulon oğlan pullarını Offshore. saklap verilip söz veriyen bolmalı. Mümkün. Her zat bolup bilir saklanan ortamda yoğunu halklar bilir. Ben pul saklaryalak demeleri gerek de. Gavunu gerek. Demesi. Şu ýagdaýda men bir zada gynanýan taparady. Ene Türk hökümetiniň eden iň uly ýalňyşlygy ene biziň kemini tutup Türkmen tarapyna tapşyrdylar. Hemme tarapdan tereden hem bir kanun şol. Akly nokta nazardan tereden hem adam käçiligi sığınak bir ene Türk döwletlerini milletlerini gatnaşygyny düýbünden ters gelýän hereket bedene şol Qurban ulu bilen gelşigin ýa-da dilleçigin neticesinde ne bizim kemine Türkmenistan'ı yok ettiler. Yemet Suat kemine o nefede o 7. blokta ya o bilgiğiniz olsun ne şonu Aydali ya esası canı sağ deyip eşittik şolum yeterli kadırlık çıkaran vaktin görmüyor. Aynı o sağ mı deme bir o türme şartlarında bu sağ olsam ertir. Yani o belli değil o limitleri, nemeleri, şartları o tay. O indi tema. Şeylere yönü ne bilimli, nemeli adamlara şeyle avlayalar. Benim şey bu avladılarda. O. Men yönü bunu şu ilkülere düşünüm okumda. Halmırat. O her zat ölçek görýändir. Men bu taýda näme diýenne. Eşek ýaly işläp ýör. O ýanky altyn ýumurtga gudýan towuk ýaly. Hakykatdan şeýletdi. O bunça peýda getirip ýören adam ýyny ýa samsyk bolmasa hisat etmelerli melle. Bunu gen gördüm. Men ýöne töwrüňdäki ýa dokunyň içindäki bir toporny içinde özüm yetiştirenler mi var bu kuştana? O bir o paydeden o özümüz. O paydı mensiz hiç kimdi o mene paydasız belki de hiç kimdir ne oluyor o ne olun o bir topor daha dedildi. O ben bir bardan satışına ben bir tütlük o onu da daha diyemok olun indi diyen de o ölen son evet görme o da o del olun yönü de düyüp demesi ortada ne şip o reformu neme o onun men bar yerimde düzgün sistema bolýada ben ministerstwany gurnamyzda da sistemalaryň üstüne gurulýada sistem onun özü işliýär ben bolmasam işlemeli bolun ýöne ýykjak bolsaň o tersi işleten o zatlar bolanok o çoň üçin men eden dadymdan ýa çekinjek utanjak ýa nemem ýok o men biri soğuk eder mükemmel neme kan garaştım o soğuk olur mükemmel da etbilecekti o biz kabırdatları katı arkayına edip bilendir o bizden 50 yıl alın bizden sonra 30 yıl alın
Şu bizim döwrümizde bu işlen gruppa ya da bir topor bağ oldu. O biri niýeňde tokaýyn diýip elimde diýen mi? Doğru. O statistik görkezdir. Ola sorama miltetip bilen nämetine sorasyn, ne ýüzüne sorasyn. Sorasy jogaby nagyp. Şoň üçin ola şu giýin sakber, statistikan giýin sakber şeýle ýonkölen günälerim giýin sakber halk bilmesin. Halmurat şu bilýän gatlarny menden 20 ýyl biri şeýdi soran bolsa bizde o gatlar mümkinçilik ýokdy. Şu bilýän gatlarymyzdan gaty kendat bilýärdik de. Şona etmediler de. Naýyn taplar. O hiç olmayan Azatlyk radio edip bilerdi. Olarda eline efir vardı. Şolam 10 minut görüldü. 5 minutun ketýär. O 5 minutun içinde de 3 minutun öldür görüldü. 2 minutta näme düşünürjek halk? Näme? O türşmalyk tagat ýarym söhbetdeşler. Halk özüne geregini alýar, arazyny gerek bolsa soru vermeli. Şular ýaly gepleşik bolan ýeri ýok. Diňe şo emma tegele stol çıkartdılar mı? Yo, bana hiç çağırlama oğlum demedim. Oğlum bir topur cahili, yarım bilgili nemeleri çağırıyorlar. Yanlıktan okunayalık. Derek var, neme var. Şeyler hep Türkmen'in hali ağdayım sor. Ne düşünüyorsun değil mi? Halmurat. Ne men yeni burada da gurun gören kızıklı olmam mümkün. O. Ne? Kakam bağışağa. O. Allah. Jurnalisttir. Bilýän var mı? Yok. Bilýän adam yok. Soramayny oturdum halkymyň men bilýän. Aýdyp ber. Menem ýazyp Saýuz jurnalistin çilendir. Jurnalist. O ýa-ni ýazgylar saýuzyň çilendir. O bağışağa şeýledir. Ýöne başa hiç yerde, hiç saadını peçat ettirenlerdirler, hiç yerde de gürlüdenlerdirler. O yadanam tanrığa gidiyor. O ehli şahirler, yazıcılar elmdama öýden öýrendirler köpüsü. O Bernadar Hudaýnazar onu çenli. Ýöne olung eter çykýandyr. Demek çykýandyr başa. Onamay soňundan ýogalyndan soňam akliýadan emerden çykardylar. Noýabrda o howlyň orta arasyna çykaryp ýakdylar. Hemme golýazmalar. Hemme. O kitaplaryny çendi ýakdylar. Ben gyýjagym bu Şuwetdäki balkondan däl beýleki jaýyň apşiketinden tuğru talan nemeleri var. O şo ýadyma düşüp ýatyp bilen ok diýe görüldü. Ben dedim unutdydım ben. O bu diýme ne Azatlyk radio söz beren ok demeden ok diýdik de. O ben kakama da yani jurnalist. Gazetlerde de işlän yerleri bardyr. Bilemok, men doğru deme bolu. Şuna hiç wagt burada ýazyp berde de çykaran okdur orada. Ödem yani radyo komitetiň başlygy var. Radyo telewizion deme. O. Şo taýdan gidiýär de mi dat giden oldu. O kakam öz tejendisi. O. Ödem gaty oğum tanýa. Ýokşana nowruwan tunda aýtyp bolýam ýa-da. Yok, ağaty. O demeden ok diýen Azatlyk radiosyň ýa-ni huy häsiýetini ýerden alýany belli de. Onuň biz KGB işlemde ok, oňy işlemde ok, buňy işlemde ok diýeniz. O siziň ýa-ni opşy karakteriňize analiz bersen hemmesi ortada. Doğru. Sonra var mı ýene-de? Ýa, sonra bar. Han berim sonra. O ýapsam adamla diýme sonra wer jogap söýledi. Mene görem akystat men telefonu Sonra saparaga diýe. Yani
Ziyanlı vatandaş ya da peydasız vatandaş. Buların haýsysı howply diye. Deme. Ben näýlik jogap bereyim? O ziyanlan bir gowzat däl, peýdasızdan bow däl. İki gezek gaýtalap ýazypdyr, şoň üçin çykardym ekrana. O peýdasız bolanda da bir peýdasız adam näýlik bolýanyny bilýändir. O ziyanly bolany özi aýdyp oturýar. Soraň içinde mi jogaplarym bar bu? O peýdasız dip neutraliteti gözüňde tutýan olaýmydy? Ortalykda duran bir tarap. Hiç men ýanky diletantyň näme pikir edýänini analiz etmek gaty kyndyr, Halmurat. Bir profesional adamdan kyndy ýene de analiz edip bolýandyr. Burada diýjek boldy, nemetsek boldy. O diletantyk mümkün däldir. Anda beýleki soraga geçeýin men. Yani Mende bir sorag bar diýe. Bir ýurdun baş tutany näme meslek başarmaly bolýar? Meselem Gurbanguly diş doktory emma halkyň dişini dökdi. Putin bir KGB agenti, orsety polisiýa ýurduna öwürdi. Bu nähil bolýar diýe. Näme ne bizim halkymyzyň ýurt barada düşünjesi biraz öz boluşly diýin. Spaçyly üçin diýen bunu. Bir döwlet ýol başçylary barat. Bolan wagty tapawdy ýok. Putin bolly, Berdimuhammedow bolly, ya taparykly bolly, ya da düýeji bolly, hiç tapawdy ýokdur. Ýokmandy. Bir ýyl bolmasa 5-nji ýyl, 10-njy ýyl başgalary demedik diýendir. Ýerde onun 20 ýyl mundan gowy adamdy. Yani şu misaly. Döwlet yani mekanizmler vardır. Check balans diýendirler. Yani denetim bu kontrol. Onun güýjüň deňagyrymlygy. Ya üç güýç barada gurrun edýärsen, oglunlar onu ýatlapdyrlar. Hukuk, ya kanun çykarjy, ýerine ýetirji, o süýt diýip hem bekşe bilýär. O ýöň bilinen okdy. Bu zatlar Türkmenistanyň içinde bu zatlar gurrun emedilen ok. Ne şu check balans sen kim bolanda da ýalňyş bolsa, yani check edýärler. Checking diýär. Yani ne şu at Trump. Ya çoğun oldu Trump'a? Halmurat 100 gün oldu mu? Yok. Ýa 90 gün aprelin 20-ine bolýar. Şu 21-ine çenli ähli nemeti açılar, ondan şu check balans şunu ortadan ayırar. Ondan näýilek bolmaly ile nemäni onu halk taýlaýandyr, taýlaw bilen gelýärdi. Halkyň gerekli adamyny, akylly adamyny ýa-da bilgili adamyny taýlap bilme düşünjesi bolmalydyr. Men çoň üçin aýdýan demokratiýa diýilen zat, biz sizi demokratiýa bilen tanış edip bileriz. Demokratiýa cehaletiň içinde demokrat bolan bolup taýlaw etsen, dinler toplum bolsa dinleri çıkarar. Sizin demäňiz cehenneme uğrar. Ve edi şu wat Türkiýedäki ýalyk. O ýagdaýa gelersin. Ýanky demokratiýaň demesi üçin bir bilgili, düşünjeli, okuly bilgili, bu zatlara düşünýän, ne şu adamyny taýlasak, ne şunlara kaçtylar bar. O profesional neme diýip biler ýalak. O bir düşünje eýi bolmaly. O döwlet şonu nalak bolany bir döwlet bolup bilýändir. Galan nemedinde derhäw diktator bolar. Onuň gitse gelmez. Ya gelse gitmez. Gelse gitmez. Gelýärlerde. O şonu nalak bolýar. O näýle kaçdy bolan adam. Haýsy meslekden bolsa da. Ýaşyrak bolan bolsa meni prezident etseňiz, Halmurat.
O benden bir kan bir talap yani neme bolmasa gitmeyen mi? Ne işim var? Hem de diline bitip dur, akıp dur. O. Hem çünkü değil. Düşünün ne şu check balans o norm konstitutif. Şon bir sözünü yanlış demeden matın ortadan ayırmalılar. Sapar ağa. Ne şonu bilen cemiyet bolmasa Menem şonu aýtjaktym. Sapar ağa, ine Amerikanyň zadynda mysalına getirdiňizler siz. Ine 3 sany esasy güç şahasyny aýyrdyňyz. Ýöne şuna 4-nji inem goşmak şertmika diýen. Halk 4-nji. yok halk o hem de jetin üstünde. O kuruluş değil. Halk efendi. Yok güç, Yani- güç bölünüşi diýdi ya, 3'e bölünýär diýdik. Ýöne 4-nji güýjem halk özüň güýçligini bilsin halk. Ine şu Amerikada nähili ayaklanýar. O tarafı Güçlüğünü o bilmeli. düşünce yani yani demokratiya bilen tanıştıramızda biz şu zatları öğretecek halkı. Ve şu adam biz halka kendi de öğretýändir. Ne bizim biz onu demokratiya urjak diýip gaýryp göremse o. Ýöne demokrat boljak bolanyzda o edilmeli zatları edip oturýar. Onun dilimde dalamız o. Ýöne adamlar gaty yemerek bizim yemeğimiz gözüne de koymadan görün okta. Ya şu körrek mi? Ya yine orada adrak mı? O bir de o dilimize alıp bağla nemetmeye nemet ya. O menne yani demokrat boljak bolup oğlunun yoluna sayın o yolunu büyüt bolmayın dip bir kay bir grada tüýşýän. Bu demokrat yani bir demelerdir. O ilmi damat taparağa o gerdenini çekip demet görmeliler size pöylöşmeli diýenler. O Halmurat men demokrat dem şeydim. Yetedin gelen o Halmurat. Hakyky diýen tapara bolmaly sol. Nýte ýoly ýaşlary bermeli. Oň içinde de talantlary döwleti dolanylyp biljekleri. Ana töweleme daştawrygymda ýygnanyp başlady. Ýurdun daşynda da içinde de gurucu mezgilimiz bar. O geçici hökümet bar. Adam. Şolary bir ýol bilen halkymyza düşündirmeli. Halkymyzyň öýden şu zatlary öýlerini höwesdirmeli. O bolmasa bir ýene de boýnuna daklar mähekda şolany dol götürmeýärdi. İtin boýnuna diýär türkmen gowhar daksan gowhara mağlar ite mağlar diýärdi. Biziň ene demokrat diýip görülmemiz şol ene şol gowhar şol. Daşy ýyllar apdy, daşy jäjek içim öjek. Dillerine demokratiýa o hareketine varsa en orta asır ine despotiyeti. Şu yaşlanmışsı bilen düşündürüp otur. O ine şulardır sizin geleceğiniz. Şular ýalygytlardyr, gyýylardyr. Gelin goşulun ya öz başyňyzy işlen, orluklarını döredin diýip giýjek uny da edýärmi şonçy. Kim aýdym da bar döwlete ýol başy boljak ya planda etjek. Ben size şol gerçek boldan barjak gel Halmurat onu o ýoňundan aýdyp otur. Biz doktorlardan samdykmy? Halmurat ben bir doktorja kellen islemän boldy bu kellen näme üçin götürüp berme? O ses çıkmayan o yankı bozup yatan doktordan ben näme kim? O Ýewropaň esredini men olarça görem okmam. Halmurat. Ha? Ýöne näme adamlar iki hile bölünýän esasy nemesi bölünme nemeleri kendi rolün bir tipleri yapıcı bolýandyr. Beýlekli ýykyjy bolýandyr. O yapıjysam yıkıcısam o bilimlem bolup biler, bayam bolup biler, o her türlü renkde de bolup biler. Bunu teljerme de gaty kyndyr. Trump töwreğin näkdemeleri bilen yıkıcı. O bolmada şolaň bilimi ýok. Ya da hiç tat görmeyenler o açığı zaten dip olacak gel bolun ýöne yıkıcı. Döwleti yıkıp biljek derecedeki yıkıcı güýçler var da. Döwletiň güýji gaty güýçdür, ulu güýçdür. Onda da Amerikaýalyk döwletiň güýçdür. O dünýäni o
derdana getirip bilecek bu iştir. Bu demede bir adamın eline geçip yanlış adamın eline geçenine nemeler olayanını nesil son kaylarda görürsün. Tak önünüzde yine de neme var. Vakt var, o sebebi Trump yetil gideceği menden o tarih niyadıf. O bir zat yazıptır. Ha, men beýleki soraga geçeýin. Täze Türkmenistana haçan gazanyp bolarka? Halkyň dolu aç ýalaňaç galanyna garaşmalymy diýe. Yok, o sen oyununa bağlı. Şunu yazan adam var. Kim olsa. O Töwreň bilen oýanmaly. Başka demesi yok. Onu o bir etip bilmeýär. Halk etmeli. Sizin yerinizde o Saparağa ya Halmıra dağı ya da Murat o hem edip bilir. Edip bilir. Şu edip bilir de adım da edip bilir. Özlerine bağlı. Harekete geçmeli mi ya garaşıp oturmalı mı? Şulak öğretlerine bağlılığını şonu düşünetleri gelin ok akıllı bular. Bular yani at oyunu diyorlar köpüsü. Aklınız bilen yaşa verin. Ben kısa para ettim değil mi? Cehenneme senin yolunuz var deyip. Bular yalak akıla. Şular yalak cevap verilenler. Yurt sizinki, yakımenki değil ya, yakı Halmıranınki değil. Yurt için, hiç tanıtacak gel, oğum yaşayacak, neylik oluyor böyle, Halmırat. Bana da sol oraya alak yurt bağı orada tafip ver bir yerden. Yok, ata vatanın o yok para yani. Yani onu düzeltmeli. Umumy bir san soragy bar. Ýaşullar diýe 90-njy ýyllarda halkymyz ýurt meselesinde şuňky ýaly kenardan seredip durýardylarmy diýe. Yok. Men özüm arada burun vereyim. Men ayağım aşağıdan o çıkart diýdim, yanlış bolmaýar Almurat. Yani 14, 15, 17 saatlar neme diýen wagtym bolýardy. O hemme da goşulşup demedi. Korkan da adamım yoktu. Yani biz gullap ýörümde iş edýärdik. Biz gurrun neme bilen hiç işimiz yoktu. Gurrun edýänem orada geçer idi. İş edip ýören adam. Biz yapıcı, yıkıcı diýersen. Biz bir zady etmän demesinde. Şoňa pätkel berýän zat bolsa baryp ýöňüne çykýar. Şu biz düzedip bilemdik, bizim hukukumuz yani wezipemiz yani ememiz ýeten ok sizinki ýetýär, şunu siz çözüp bermeli. O çözüňde de şey çözüp bolýar. Diýen matlaga da berýär. Düşünüp bilemez. O biz radio, telewizyon o zatlar biz üçin haram. Bir ýalňyşyp bir telewizyon ýa-da bir gyzaga belli aparat nemeli. Ýanyna kameraman we mikrofonly nemeli. Şunu bilen menden reportaj almaly kabinete girdi Halmırat. Açyk wagtda çilim çekýärdim. Ben kabinetime girer ýarakda palta taýmaly. Günne 2-3 paçka çilim çekýärdim. Şu çilimler nemesi şu wagt ýürege azar berýänem. O wagtda doktor derrew çykardy. Ölmesin gelmeýän bolsa goý diýdi bunu. Onun elimde de kalam. Toğru veren benim cevap veriyen. Neme diye. Onun allı yazdı gitti. Onun ertesi Halnadar cağı diye. Halnadar var. Minister Targovli. Tabar berik gelip gittiydi. Yanımızda. Pardon.
Bu neydi? Niyazi uğrattık mı ya karşıladık mı dedi. Sonra dedi radyo komitetin dedi başlığı dedi. Niyazi göğünden çıkıp dedi. Klient'tan neydi? Reportaj allık golü neydi? El çilimlice dedi. Rotayını kefe elimi deyip soraptırdı. Onu hem soruya bilem o da yok o tayını kesmem kelleni kedin onu deyip şey deyip Hakiki. o biz neme verişimizde şolar oldu şov oldu o reportaj verişimizde nememizde Ayta para. Öyle da. Nova Yönü häzirlikçi hanadan bana diye sodatları idea o neme dost olsam şeyle yönü inson pul neme diye eken halmurat bulları yengen eken doğru galiyan eken onu yani Türkiye'nin tattılar 12 milyar verdiler. Ana. Evet. Hani sorunuz var olsa berin yiğitler häzirlikçi şu boldy, başga ýok soru. ana. O bizim kan tahtı halmurat onu Ana nemeni böyle. dükkanı yapalı. Ay ama vatandaşlar ne dinlediniz taparağın cevaplarını oturun oylanın özünüze gerek neticeni çıkarın. Katı doğru aytti. Bir size demokratiyan ertip vermeklerine borcu yok. İkinciden demokratiya yani hatta o cemiyetin özünden dönüp çıkan düşünceler. Ona da köpçülüğün düşünmesi gerek. Sonra demokratik hareketler emele geldi. O bir demokratım diyen demokrat diyor. Ben demokrat. Hani demokrat oldu. Yok deme düşüncesi olmadık halk. O ne biri onunla çıkar bir popülist biri. O tezep şoňa vererler. O da tesalar. O ne Hitler'in hakiki demokratiya demokratik yol ile saylanan adam şol. Bravo. Şoňa düşünün. Hitler'in taylap bilýäňiz. O Putin'in taylap bilýäňiz. O ýöne başka musafir birinin taylap bilýäňiz. Size bağlı. O ben prezident boljak diýip o Kerim oğlum men kän bilýän diýip prezident bolup bolano. Ben sizin köpüňizden kän bilýän ben prezident boljak diýip bilemem o. Bu kanun maňa eýle ruhsat nämen beren ok. O siz taýlamaly, o size de biligli adam gerekkä bolsa ben taýlamýar. Ýöjüni taýlarsyňyz mysal üçin. Partly ýaşarsyňyz. Gör onu degek görün. Ne? Meňe aýdyp biljek zatlarym şu. Onu ne soralı olmasa şu yerde tamamlayın da para. Bolýa. Almurat, o mediatlaryň üçin köp sawol, o ýalty bolup durun. Sen çıkarmadan ekrana da çıkadym gelip durany. Yok da para çıkıp durmalı görmeseler ondan sonra ne oldu deyip menden soruyor zannet potansiyel operasiya girelim var. Gece günü telefonu emete öçana o janlardaki. Bu operasiya bolup lokal operasiya da değil mi? Bu değil mi? Yürek bir yumruk gelcek daha da ken Halmurat. O bir git çıktı. Ondan sonra yumruk gelcekler dursa onun borluk alan doğru da gidiyor da kaptalı bile. Şey diýerler ona barlak görmeli. Ona o adam bir giden gelen ok diýerler. Onu barlap bolan ok. O oyuncaklar da para. Yo. Hadi o zaman geldin indi. Para çıkıyor. Kulen yağdayını böyle çıkışa adımları düşündürüp dursa sen bilgilen halka gerek gelecek uçinam gerek şu kunçinler demek. Yapşılatlar aytman ötüküden akıllı adamdan santacağı yok. O madar olup yatıyla şu Türkmenistan. Sen hiç olmağında şunu real bağıtlı adam aytmağı mümkünçülüğün var. Ekrana çıkıp içki dünyanı beyan etmeği. Geçen yolunu. Eden arzu bulanı. Pasmadık kılarlanı. Oyun bilsin halk. Hemçin yoksa para. Yo, bilenin demesi yok. Men karşım değil. Yönü bırdat var Halmurat.
bu cehaletin bir yervet bir nemeti var. Bilgili adamlar bulun o ganim düşmanı olayan eken. O sen öğrü diyen, deme diyen, o da külak cahilliğini yap ya, deme diyen, bir zat öğrenecek yalak oluyor, öğreniyorlar, deme diyorlar. Onun son sen ganim düşmanın oluyorlar. Bunun sebepleri var eken, ben de şunu bilmeyen ödüm bolun, ahiri şu psikologlar zatlar öğrettiler. O sen neydi? Son dedi cahil loğurunun çayat dedi. Onu ol biliyediydi. Ol ağının aşağını otuyor dedi. Onu sen nemedenle de istemeyenle de dedi. Son dedi neme dörü diye. Bolmasa ben halmırat cehaletten neme yetiştiren adamıyım. Yüzlerce var. Atasının, babasının, kakasının, doğunun etmedikleri atlarını eden yiğitten ben. O yerlerde sümsün gören adamları yani fikir edip bile deyip düşünen adam mı? Son tüyüşürüp demedip uğradıp o yetiştiren adamın tağın tacağı yok. Yüz diyen olun, nungum olma mümkün. Olun cahillen birdat yatağında da o son neme oluyordu. Son için beni kendi gurlatıyorsunuz. O bar nemen sırdan açın. Anlatılın barsın. Son için biraz neme diyen gerek olsa bir poliyada bu bilgi diyen adam o bahası demesi ölçüleyen neler bu katı kımbatlardır. O bizim bunu bedava da oturuyor sonuyor. Ödünün demediyen duruyor diye. Bu bilgileri nemetme için ben görmedim gördü. Yatıp karnını açıp demet büyükanız ben burada atlar bilen büyümerip kredip o çiğletini çekip bu atlar şey vurur diye. Geliştirme diyen zat bir dehmettir, çiğlidir. Ödünden yani yeniden noğundur akıllı hem de bilip gören adam oldu bu derecelere, bu demelere, bilgilere sahip olmak için o katıken çiğle o çiğlenen bir cahile erti seni öldürecek cahile o akıl verip bu derecede bir sahip olmalı o keti özümü saklayan onunla da bolonok ben yani bilen paylaşan onu çekinip durmak. Utanacak bir adamım yok. Ben ömrümde ben 70 yaşımda Palmırat epeyli yaşaptır. O eden de adımdan utanır yalak da adetmedim de utanım yok. Onun için ehli hatta biyografiyamda doğumdan dememe kendimden gururun verip bilen adam. Dedim utanman. Yanlışlığın yeri kendir, bolondur. Onun benim adam, onu maydiyen. Yani Türkmen bunu buloriyala kıyafeti götürüne okey. O bedbahtçılığım sonundan aslında. Büyük demet sonundan. O Türkmen'in nemesine sink giden nemesi vardır. Yani, tipik Türkmen obrazını vereyim ben. Yani, yoksa anne urvan var. Tipik Türkmen'dir. Naturalni Türkmen. Kümsük. O köp bilmiş. O hiç derde yarayanlardır. O maskalasında her şey orta boluyandır bu zatları. Yani birini dost deyip arkanı neme deriyalak. Ya bu zat neme deriyalak neme değildir. O yurda da ne peydası olup bilir şunu yaladı. Ya da bu ne sen kerhana da ya firma. Şunu yaladım ne peydası olup bilir. Ben şahir diye. Ne hemen şahir olup bilirsin. Bolsun şu olsun şahir olmak için adam olmalı. Halkın derdi bile derdi bilmeyen ne yazı olup bilir, ne şahir olup bilir, ne jurnalist olup bilir. Halkın derdi vardır. Şu derdin içine girip bilmeyen olsun, şunu düşünüp bilmeyen olsun, şunu den paylaşıp bilmeyen olsun,
Senden hiç zat ola yazıcı şahir adamım belli. O iyi bir spörün demezsin. Olur yalak 5-6 milyon var. Ben öyle tecelliyim, ben sebebi öyle tuğruğumu kritik var dediyen hal bırak. Ya da adamlar kritik var dedim, dostum. Dost tip görün adam. O dost tip görün adam şeyle çıkıyor da. Onun bir de hiç adam tanımayan mı? Adam tanıyasın demedi diye sorun yok. Yanlış şey yerimde kenek. Çünkü için köprek koyun bakmalı kendine. Tamam mı? Bolya Halmura'da ben temadan çıktım. O. Doksanın başlar o. Owa. Hakikaten adam gerektir arasında. Ne için yok. Yok bana lokan eden deleli yok bunun peydadan yok da. Türkmen durmuşumuz şeyler aktardı. Son için yük ortada yatıyor. Olur ya 200 bin tane tanışım dostum bu nem var. Hiç de deronu. Onun beni şolong arasında ertip yaşatacak oluyor ben yaşat bilmeyen. O men doğru maydan Han Murat men demet diyorum ok men 70 yaştan don yalan döndüp görmene ama gerek. Şolor yalan adamın arasında yaşat bilir mi? Yok aslında ortada digital terde maslahat veriverdi. Sen okman bar devleti işini izlemeliyen aladamız yok. Benim aytım bardam son senin su sayılı olanı düptüne düpperin sonra hikaye kalpi denizimi suyunu dokup bağlıp tutacak değilim. Onu hiç kimden gibi oturma. Yaş parçanı vardı. Yaşları işledin. Ne yapayım? Bir işlemedi. Bırak. Yol görkedel, kömek edel, gollu verel, maslahat verel. Ediyas ne o örgütlenmen, edip örgütlenmeliğini de misal nemesinde, real nemede, kartinada, o yaşap gör. Ne? Ödem şu da atlar yönü de attır ödüp deme diyorlar. O Türkmen tarihinde, Türkmen örgütlerinin yeri yoktur hal biraz son biliyor musun? Hiç 100 yıl, sonki 100 yılla örgütlenip bilen yeri yoktur Türkmen. O siz tarihinizi öğrenin. Ne şu halk matlakatı ne mi halk matlakatı diyen yerden geldi dilime. O şu kurucu meclis o eylek nemeler o şunlar yalak kuruluş ödem devamlı 5 yıllar işlep nemedip dur. Biz bolmasa o işler ne sistemi değiller şeyli işleyip. O bunun nemetçek oluyorlar. Şu yapıcı, yıkıcı diye ne? Şu yıkıcı adamlar o kurulun da adı. O görün okulda. Alattık radyatı alak. Yoksa o kaharım geliyen şundan. Şu da atları görün ben. Körüm ben. Yoksa. Gözün yok mu? Kulağın yok mu? Eşten yok mu? O görmeli atlara görüyen. Ekranı çıkarıp görüyorsunuz da. Sen ağın şundan alaktığına başağın çok için vurdun verdim. Bunlar daştan ne? Anırdan gelen de atlar bu da atlar. O halk başkası düşünen olmamı mümkün. Sovet dövrünü yokuşunun ağatı, radyo, yani komitet, radyo televizyon, yani komiteti o minister doğrusu da ne için ömrünün demediğinse oturdu. O. Ben kalkamın böyle tecellisi, böyle kadar oğutundan o. O da dost iplemet görünmeli. Bu dostlukları sonra alak kalmırat. Doğru yapıyorum. Bolya kalmırat. Biz başladın yokuşanım mı olsa beylekten mi olsa. Bolya kalmırat doğru yok olsa sen neme dükkanı sen yap ya. Aha, Cemilep bilerse o. Sizin demenize karşı oturdum benim. Sonra yok. Bolya yurttaşlar gelip dinleriniz için sağ olun. Dinleyenler için, koşanları için,
Ine Goşaplarım Garagaplan diýe, Leon diýe, Umit Bey, Cennet Hanım, Ersari Ýigit diýe. Ay tuweleme. Beren goşantylaryna sag bolsun aýdýan öz adymdan. Kiýsäňize bereket diýip apara menem goşulýan Owa. soň. İýdäňde de bereket. O. Oturum oýlanyň netije çykaryp şu aýdylan sözlerden netije çykarmak bilen hereket hemmemiz bilelikdi. Şonu aýdaýyn. Awanyň ijany rahat hemme. Sag bolun, saglykda görüşelim.